Salam mehriban iyleşler, tagamany turmuşsyňyz. Bir karar döwletimiziň bahtiyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin saýasyna, her biriňiziň maşgala ojaqlaryňyza agdy berlik, bahtiyarlyk, bereketli taçaklaryňyzyň bereketden bol bolmagyny, rewşen geljegiňize tarap ede wadynyň alyp barýan, gahryman arka dagymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, ýyl ýurt tähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawaçlygy etlenmegini tüýsüreňizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar her biriňizde arzuwlap, aýlak şun wadatly gepleşmede başlaýar. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bahtiyarlyk döwrüne, gahryman arka dagymyzyň tagallap bilen biziň medeni mirasymyzy, dep desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň ençe sırlaryny geljekki ýaşlarymyzy öwrenmek üçin halife şartly ýoluny açyp berdi. Edi doganlar siz biziň gepleşigimizde ýygylar tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizin her sanyna ýurdumyzyň dürli pudaklaryna zähmet çekýän medeni sanat ustadlarymyzyň gatnaşmagyna, ustad halifalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterini dören aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegini size ýetirýär. Edi doganlar şuň kun bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudaklaryna zähmet çekýän bir näçe medeni sanat ustadlaryny gepleşigimizde çagyrdyk. Gelin häzir olar bilen hemme biletde tanyş bolalım. Şuň kun bilen gepleşigimizde Türkmenistanyň atgydanan artisti Berdi Gellifen bilen gepleşigimizde. Ine Berdi Gellifen bilen ustad halifalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymly, aýdy patam bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Ondan mehran watandaşlar, edil mehmanlar, sahnamyzda Berdi Gellifen garşylaýar. Haladım, halim koran haladım, gülgür kıyıgı haladım, haladım. Bidemde bir bakman gıyın, bidi verdin lokman gıyın. Hay, gönlüm tapman kedelli, halim bana bedelli. Ne için gelmen kedelli, men yolum olmak yandı. Mehran watandaşlar, şeýle-de şuň kun bilen gepleşigimizde ine halifamyz Türkmenistanyň atgydanan artisti Berdi Gellifen şägirdi, ýani Marw welaýatynyň Wekilbadyr etrawynyň ýaşaýjysy, aýdymçy Döwran Xan Alifen bilen gepleşigimizde. Ine Döwranam bilen ustad halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp, patam bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Ondan mehran watandaşlar, edil mehmanlar biräder sahnamyzda Döwran Xan Alife garşylaýar. Havanım gül yali ağaya döndü. Çarkollu merdivanım yok paya döndü. Mehran watandaşlar, şeýle-de şuň kun bilen gepleşigimizde Daşowuz welaýatyna ýerleşýän Nur Muhammed Andalif adynaky Saz drama teatrynyň aýdymçysy Ahlat Aşyrow bilen gepleşigimizde. Ine Ahlat bilen ustad halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp, hatam bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Ondan mehriban mehmanlar, edil watandaşlar, biz sahnamyzda Ahlat Aşyrow garşylaýar.
Mehran vatandaşlar, ine şuun kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen medeniýet ustaatlaryny bilen tanışyp bolduk. Bilen şuun kun gepleşigimizde gatnaşmana gelen aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mektebining orkestrlary sadanlarlyk ederler. Şeýle-de talipleri bilen ustaatlarymyz bilen, halipalarymyz bilen sorajaga başlarlar. Edide onlar şuun kun bilen gepleşigimizde çykyş etjek, aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirjek aýdymnyň, sadanyň sözüniň kimlikdigini Jede näçin jylla Haýt Halipanyň ýerine ýetirenini bilseňiz, 0585 ismi soradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bereni de biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbyr tutudy kärhanasynyň taýyaran sowgadam side garaşýar. Edide onlar bileşeýle ajaýyplyklary döredip beren, geçmişimizi ýatlamaga biziň ustad halipalarymyza uly hormat goýan gahrman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Oy gahrman arka damydan jany tag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyly urt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň elmide marawaşlary etlenmeli, tüýsürümden ardy edýär. Şeýle ýaşy ardylar bilen aýlaşyň o wadaty gepleşigimizde başlaýar. Ondan mehribanlar bizden daşlaşmak, bilen bilen galan. Medeniýet ustaatlary ýerine geçip oturmagy sizden haýyş edýär. Merhan vatandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka damydan tagallat bilen biziň ustad halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eserini dören aýdymlary biziň ýaşlarymyzyň öwrenmek üçin, döretmek üçin halipa şart ýoluny açyp berdi. Ata-babalarymyzyň pendinen ugralyp uly başlar, kiçik işler, mehman atandan uly diýişleri ýaly sözümiziň başyny Türkmenistanyň atgydan artisti Berdi Gelif bilen başlamakçy. Halipa gepleşmede hoş gördük. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka damydan tagallat bilen ähli vilayetlerimizde, etraflarymyzda, owa ýerlerimizde täze şäherçeleriň, täze etraflaryň, täze owalaryň açylyp berilmegi, ol ýerde bolsa biziň ýaşlarymyzyň, şol halipalarymyzdan gelýän aýdymsa sungatynyň bir iň çatyrlaryny öwrenmek üçin çağalar sungat mektebi medeniýet öýlerini açyp berdi. Ol ýerde bolsa bir aýdym ýazmak üçin sadiýatgy studiýalar diýjekmi, ýa bolmasa kitapxanalar diýjekmi, ol ýerde de bir näçe biziň ustad halipalarymyz zähmet çekip halipa şartly ýoluny dowam etdirýärler. Gahrman arka damydan tagallat bilen biziň medeniýet sungat ustaatlarymyza da diýsen uly hormat goýulýar. Sözümiziň başyny gahrman arka damydan şu medeniýet sungat ustaatlarymyza, halipalarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle-de halipa şartly ýoldy. Barada kelam agdy gurrun berseňiz sesden. Başlysyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň ýakly türkmen ýylymyz, halkymyz mehriban hem gahrman arka damydan taýyatynda şu hemme pudoklarda da ulul ösüşleri beslenýär. Şolaryň içinde bolsa ýetatana mene şu medeniýet sungat işgärlerine hasam aýratyn arkadamyz üns berýär. Şu biziň medeniýet sungat işgärlerimize işlemäge şeýle ullakan amatlyklar döredýär. Şu ýaňky aýtýan şu sungat mektepleri, sazçylyk mektepleri, medeniýet urundan ýokary okuw jaýlaryny şolaryň hemmesinde bolsa biziň tutuş Türkmenistan ýylymyzyň kän talip oglanlary, ýaşlary şonu bilim alýarlar, öýleriniň medeniýet we sungat işgärleriniň urundan öýleriniň bilimlerini artdyrýarlar. Şular ýaly ullakan işleri medeniýet we sungat işgärlerimizde hem ýaşlara ullakan mümkinçilikleri döredip beren üçin mehriban hem gahrman arkadamyza özümiň köp sag bolsun aýdýaryn. Goý mehriban prezidentimiziň ömrü uzak bolsun, ýyly urt bäkwiýetli işleri bütün adamlar ähmiýetli işleri, rowaşlyklary beslensin. Özüm arada aýtsam gaty ýer döwürlerde ýaşlyk ýyllarymda şu sungat älemine gelip özüme sungatda özümde bir sungatyň bardygyny duýmak bilen şeýde onuň ýylymyza, günümizde hizil berip hem-de şu kämilleşip wagtyň geçmegi bilen şeýdip okap, öwrenip kän halipalardan hem ustaatlamada da kän gawatlaşyp şolar bilen şolary halipa şägirt bolup kän ýyllar zähmet çekip geldik. Sungat işgäri boldum, sen aýdymçy boldum. Elmedama men hem aýdym aýdan hem saz çalýanna. İlk wagtda şu başlamda da men sazdan başlapdym. Onuň şu hemme aýdymlarym, şu aýdylýan aýdymlaryň hemmesi ilk wagtda saz bolýardy. Dutarda aýdylanda ilk saz öwredilip şol sazda soňdan söz goýup soň aýdym edilýärdi. Şonuň ýaly menim şu ilki ädimlenme, ilkinji ädimlenme sungat älemine ädin ilkinji ädimlenme saz bilen başlapdym. Akordeon sazlaryna çalyp o medeniýet öýlerine de gatnapdyk. Şeýdip sungat mekteplerine de gatnap. Men özüm aslında türk mala etrafyndan bolan şu taýda geçilýän bätleşiklere gatnaşdyk. Ýaş wagtlan bilen ondan soň
Ne şu atlaryň hemmesi meni Mars şäherindäki Kydyr Derýäw adynaky mugallimçylyk mekdebine getirdi. Bu taýda da hem okumy okap hem oňdaşyndan wala şu kän turnup halipalar bilen turnup işgärler bilen kän gawatlaşdyrdy şo. Turnup täleminde 1980-nji ýylda Balla Hajiýew bilen halipa bilen tanışmak meýter etdi. O şoň bilen halipa şähertlik bolup onuň Balla halipa bilen tanışmaka men oň aýdymlaryny şu magnit lentalarynyň üstünden üjet dinleýärdim da. O men hem akardan salam soň el Balla aýdymlaryna gawadam gelýär. Şeýdip maňa Balla halipanyň özi dinläp gördi. Soň bile gaptalyna türkedi. Şeýdip ne aýdymlar şeýdip al, şeýdip çal, şeýdip aýtdy hemme şu inçe tiltimlerini täýärlerini öwretdi halipa. من الهوى الفاضل واخذ من الهوى الفاضل بريان الجيد يغني O şeýdi ondan baňa şu 81-nji ýylda öýüp Balla halipanyň öýüp Akpata berdi. Şu Akpata berende de maňa şoň bir waldmeister diýip bir gowy akordeonum atda. S4 ýyly atda. Şol akordeon maňa Balla halipa sowgat etdi. O şo sowgat meňje öýümde, öý muzeýimde hemişelik saklanar şu adam bar käwad alyp salyp şonu Balla halipany atlaýar. O onuň şeýdip bütün o tälim näme şeýdip ösküde otur onuň 1990-njy ýylda Alagaşly diýip bir telewiziýa geçirilýärdi. O şonu men Mar welaýatyna ýeňji boldum. Onuň Aşgabat şäherinde jemleýeji tapgyr geçdi 1990-njy ýylda. Bayragyny eýe sorupdum. Türkmenistanyň ine baky garaşly döwlet boldy. O bundan olsa 1992-nji ýylda olaşar şanly garaşlylygymyň ilkinji ýanglanýarym telewiziýa geçirildi. O 1992-nji ýylda şonu men Mar welaýaty boýunça şonu ýeňji bolupdum. Halipa Ýanky Samet Bäşiýewiň sadyna hemde Işık Mülküniň şahy Moğlan Epetiň sözlerini bäri gel diýen aýdym ýerine ýetiripdim. Onu bolsa häzirim biziň şähertlerimiz ýerine ýetirýärler. Cemalım görür, gülmülüm şöhretine ifade bilir şöhret burali. Dost kadının bileri, düşman oğlunu, dünya beş gündür götürür, zevki tabalar türünü. Bu yalan dünya yeter, yüttülü devran bergin, bergil gil beri. Bergil gil beri, alana kadaka olum. Bergil can bergil, bergil gil beri, bergil gil beri. Bu yalan dünya yeter. Üttünü uğran bergil. Samet halipa onu 78-nji ýyllarda aýdypdy. O men şol Destan ansambl bilen bile işleşdigim, şoralla gatnaşyp, şol aýdymlary kän aýdymlary men Samet Halipaň aýdymlaryny aýdýan ýerine ýetirýän. Onu tünderi ýa-şo ýanglanýarym telewiziýaşygynda da öwrülerini şahasyndan görür Sadestandan şol
getirin diýip bir aýdym barda. Şonu men ýalanýarda şol aýdymam aýdypdym. Şu bäri elben ikisini birinji tapgyryny aýdypdym da. Türkmenistanyň atyny artisti şu Berdimurat Berdiýew wa. Olar Sami Talipow bilen destan ansamblada işläpdi da. Şu Berdimurat Berdiýew şu Sara ýaprak diýip aýdym ýazdypdy da. Şol aýdym şeýle gaty gowy çykan aýdym. Onu soň ýaş bolan şähertler bilen diňlediler, aýtdylar. Sami Talipow men aýtdym, şol aýdym meni aýdaýdym diýip matlaga soradym da. Sami aýtdy, "Baş üstüne aýt" diýdi ýöne, diýdi, "Teňkesine gelermikä men Berdimuratyň sesine ýapdym, atdaşyň sesine on ses teňkiden beýik" diýdi. Onu da Halipa azyk Petrakdan aýdaýar, şunu aýdaýyn özümem gowy, şol aýdym bir güýdi bir tarif etýän aýdym da. Onu şeýdi bana olaýdym, o şeýdi bir ýerine ýetirdi kawa. Şu şol aýdym men getirdim. Onu mer ýerine ýetirip bereýin. Elbette aydymçy bolsaň sen gözlegde bolýan täze aydymlary, täze eserler döretmek üçin sen bir her bir aydymçydan bir öwrümli ýerlerini öwrenmeli bolýanda. Sizini adiňa şol halipaň aydymlaryny ýerine ýetirýän başga da halipalaň aydymlaryny aýdýanmy? Kän halipalaň aýdym aýdýan men ýöne. Şu ýol halipaň bol 5-6 tane aýdym aýdýan. Atawa çarkylyň aýdym aýdýan. O ýank Nuret Tokkan aýdymlaryny aýdýan. Balla halipaň aýdymlaryny Erşajas Bahartyny aýdýan. Amrat halipaň aýdymlaryny, Anewzatdaňyň aýdymlaryny, Recep Ulugowyň, onuň Gurban halipawa, Gurban Ummanow. Şular hemmesini aýdymlaryny aýdýan. Ately halipaňam, ately aradyň aýdymlaryny 3-4 tane aýdym olaram aýtýan men. Ählak aýdymçydan bir zat öwrenmeli, öwrümli, aýlawly ýerler bar. Ýa şolaň bir tändärmeli ýerlerini öwrenýänsiň. Tede sen halipa bolsaň, ýene de halipalardan näçe zat öwrenseň, sungatyň aňyrsına çykan ýokda. Tede her bir sungat adamsynyň bir umman ýaly bir özüňe gerek bolan bir öwrümleri öwrenip bilseň, oňa ýetek zat ýokda. Sen aýdym aýtsak bolagda saňa mereke haýsam aýdym aýtmalygyny saňa aýdýa. Berdine şu plan aýdym aýdyp berseň diýä onu birden şol aýdym şol bilmeýän bolsaň bolýa inniki görüşýänsek öwrenir aýdaryn ýene. Onu diýdim, ýa şol kimin aýdymam bolar şonu aýdýan, şoňa bir özü ýapşýan, onu şol aýdym näme de bolsa ýerine ýetirdi bolýa. Her güllün bir günço diýär da. Men kän halifalar şol hemmesine gawatlaşdymam. Kän halifa şäher tolyk men özümi gaty bagtly taýýan men. Şu halifalar hemmesi bilen görüşdik şular bilen. Halifalardan köp zatlary öwrenýän, köp zatlary alýan. Aýdymsa sungaty diýlenne bir derýa ýaly umman nawal. Her kim şonan bir özü susup özüne gerek zatlar almaly bolýar, dogry dämi? Halipa şurada şeýle bir ajaýyp bir gowy gurulmaly. Berdiňiz halipalanmady, ýatladyňyz. Belki gepleşiň bilen şu ýerine şu ustatlamadyň ýerine ýetiren aýdymyndan bir aýdyp berseňiz hatam gepleşiň bilen şowkun artardy. Başda men edil şu pursatdan peýdalanyp Sami Talipow sazyna şu Berdimurat Berdiýewiň ýerine ýetiren Sara ýaprak diýen aýdymny men size ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Sar yaprak, dökülýän yaprak, aýralyga gaty, ökünýän yaprak. Gaçýan agaç bilen baky hoşlaşyp, ýöne gidäýin ondan daşlaşyp. Gaçýan agaç bilen baky hoşlaşyp, Gıylan yani sar yaprak sevip bağlığa Cıda bolup düşün ağır halığa Gıylan yani sar yaprak sevip bağlığa Cıda
onun pirdendi zeminim ene kış geçip üstündün bahar yağ gelse yine de bağlara olursun şelpe kış geçip üstündün bahar yağ gelse yine de bağlara olursun şelpe yürekim kıyılanır ben akbalıma yardımcıda düşün ağır halıma yürekim kıyılanır ben akbalıma yardımcıda düşün ağır halıma himayet edeysin barcık yanına dönüp barzıyına dönüp barzıyına dönüp barzıyına şirin canıma toprağa garılıp sinersin yere sen onun pirdendi zeminim ene kuş geçip üstümden bahar yağ gelse yine de bağlara bolursun şelpe şelpe şelpe. Senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadym seherdeý tämidir päkdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Edi doganlar elbetde bugun kun bilen gepleşigimizde bu ýanglanýan aýdymlary näçe dinlediňçe dinlätiň gelýär. Tebe bu aýdymlar biziň gursagymyzda, halkymyzyň gursagynda ýaşaýan aýdymlar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Ene şu kun bilen gepleşigimizde de Türkmenistanyň atgylan artisti Berdigelliýew mene bize mihmançylykda. Ene Berdigelliýewiň ýan ýerini ýetiren aýdymly dinledik. Elbetde ol Sahar Ýaprak aýdymy. Biziň Ustad Halipamyz Berdimurat Berdiýewiň ýerini ýetiren aýdymy. Elbetde ol aýdym ýanglanýar bolen biziň ustadlarymyz gödemde gelýär. Ene Halipa şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Ene bu ýerde watanaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan men desem bir aýdym aýtmagyňyza garaşýandyr. Belki gepleşigimizden şu ýerine ýene de ustadlarymyzdan bir aýdymny aýdyp berseňiz. Başlygyna edil her pursatdan men şu ýan haýdymdan soň indi şu Halipamyz Türkmenistanyň atgylan artisti Bally Halipaň Bally Hajifoň ýerine ýetiren aýdymlaryndan Jemalyň diýen aýdymny ýerine ýetirip beräýin. Başlygyna ýönetici şol aýdym ýerine ýetirmeden öňürti şunu kun bilen gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunugat Mekdebiniň ine ýaş talipler bizde mehmançylykda belki bilen bize berjek sorular bardyr. Şonu dinläýän soň gepleşigimizde aýdym bilen dowam edýär. Men Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunugat Mekdebiniň talibi Agely Ýavnadow. Şunu halipalarymyz bilen aýlagşym owadatly gepleşikde bizim Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunugat Mekdebiniň talip diňduşymyz matnaşy. Halipa bir size şeýlerek bir soru ýüze çykdy. Şu ilkinji bir aýdym Sunugat ýolyna, şu Sunugat ýolyna gelişiňiz hem bir ilkinji gowy özüňiziň ýerine ýetiren aýdymyňyz mümkin bolsa ýadyňyz düşýän bolsa şol aýdym haýsy aýdymdy? 1970-nji ýylda men Türkmen etrawyna ýaşaýardyk şo taýda. Bir ýöwür diýip agam ba. Onuň men ýöwür agam Sunugat Mekdebine okuw gatdyýardy. Ho Bally Recep diýip men ýöwür daýym. Hawa şu kätede piýala salan salýar da şoň mekdebine gatnap okuýardy. Onuň şonu ýöwür agam kakam akordeon alyp berdi, bolan şol akordeony men ýöwürim gat kiçik bolam soň 50'den oklarda çaýyp. Aýdan şol Akmurada diýip bir ýaşly wada owamyzda şol gelip şu akordeon görmäne gel menem oglum hujamrada alyp berýärdim diýenip. Şonu görüp olar gördüler, o agam ýöwür ýokdy da ýanymda öýde. Şo olaryň bir käs saýdylar, ondan uğratmaga çykdy kakam bolan. Şonu akordeon ellemek pursaty döredim maňa. Menem alymda akordeon dakynyp akça ketlerden datdan ýöwrenip başlanýar da bolan. Men şu akordeon dakynym bir ýyly hal söýderlip bir gowaýdym bardy. Şol hal söýderliň saýany bir ýyly çaldym da şonu. Men özümem şoňa men haýran galym. Birden bir ýyl çalynyp gitdi de bolan. Elbetde şol bir berilen bolmagy mümkin. Men ilk wagt aýdymda ýaly ilk wagt başlanymda saýdan başladym.
Onu şöyle bana şu hal gözel sağdan şonu yerine getirip ana şonda men özümde sınıfta bolan hüwesi gowy duydum. O wagtlar men 6 ýaşlyja bolandım. Görýäňizmi? Şol Haythar halipa bolsun, aýdymçy bolsun, şoň bir ilkinji ýerine ýetiren aýdymy gursakda ýaşaýardy. Hiç haçan şol aýdymam saadam ýadyňdan çykmaýar. Görýänsiz, çağalykdan halçy gözel saadan çalan bolsaňyz, ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň haýsy bolýardy? İlkinji ýerine ýetiren aýdym Delil Göwnüň bir aýdym bardy. Ana şol aýdymy men ilk wada şonu balla halipaň şo ýazylaryndan dinläp şonu ýerine ýetiripdim da. Belki mümkin bolsa bir bentin hiňlenip berseňiz. Şerinden vahay duman ayrılmaz. Herinden duman ayrılmaz, üstü bilen karlı dağlar, ölmez gitmez ol garrymaz, uzun uzun yaşlı dağlar, yar yar yar, yar yar yar, yar yar yar, yar yar yar, yar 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 yar. Sağ bolun. Elbette ol aýdymlary ýaşyňda ilkinji ýerine ýeten aýdymyňam, saadyňam elbette gursoňda ýaşa tebäbi şol aýdymlaryň üstü bilen kämilleşibem halk içinde özüň tanadýanda dogry dämi? Jigim siziň beren soralaryňa dogry jogap beren bolsa bir gepleşmedi. Halipamy Türkmenistanyň atgylan artisti Berdigelliň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Mehran watandaşlar, edin mehmanlar geliňizler gepleşmediň şu ýerine Türkmenistanyň atgylan artisti Berdigelliň ýerine ýetirmegine aýdym eşdirýär. Halipamyň ýerine ýetirjek aýdymyň saadynyň sözüniň kimlikdigini şeýle näçinji ýylda Haýty Halipanyň ýerine ýetirenini bilseňiz 0585 SMS urutup bilersiňiz. Kimde-kim biziň beren soralarynda dogry we dol jogap berende biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbul Tutudy Kärhanasynyň taýýarlan togadym size garaşýar. Onda mehran watandaşlar, edin mehmanlar biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berip Akbul Tutudy Kärhanasynyň sogadyny almaga çalşalyň. Onda mehribanlar, edin watandaşlar geliňizler Türkmenistanyň atgylan artisti Berdigelliň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalyň. Sallanıp zayıflanayım dürlünen bile Kıyılara baş olayım gelir zamanım Yine oyun bilen anışat hal bilen Gecelerine hayran kılar zamanıma kılar zamanım Sana muştak boylar bahir mı bay mı Kalbim leşterdir nenem Vaçlarım yaymış Cellat mı cevher mi Yalı humaymış Cellat benim canım Alar zamanıma Alar zamanıma Adım mı gevher mi yar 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 Hüncü değilişin Kimi hayvan at yaylanam Yumrulup düşün
Sana fidai oldur Kocaman yaşım Karayışın canımı Alır cemalime Alır cemalime Vermedikler arzu yedirmene Verenler dağıl aşharlenem devran kırmene Yad batma değil ocağı girmene Aşıklar muradır Dilar cemalime Dilar cemalime Ya farklı değil kucağı muradır Dilar cemalime Dilar cemalime Dilar cemalime İri vatandaşlar ahil akşamı o vadatı gepleşimde devam ediyor. Siz bilen gepleşimde irgider tomaş ediyen morsanız görýän teňe bilen gepleşiklerimizden her sany ýurdumyzyň durulup utoklarına zähmet çekýän medeniýet ustadlarymyzdan gatnaşmagyna irgiderli bilen aýdymçylarymyzdan ýerine ýeten aýdymynyň sadynyň sözüniň kimikdigini sorag berýär. Ene bilen beren soralarymyza bolsa ýurdumyzyň durulup utoklarına zähmet çekýän bir näçe ýerleşlemeden bir näçe SMS-ler goşdy. Geliň häzir şu ýerde ýerleşlemeden gelen SMS-leri gysgaça tanıştyryp geçeýin. Mehran vatandaşlar, ine iyileşmeden gelen SMS-leri gysgaça tanıştyryp geçdik. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Gunça Taganowa ugratýar. Gunça Taganowa da biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren iyileşmeden beri. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorja obasynyň ýaşaýjysy Maral Ataýewa ýollar. Ine Maral Ataýewa da biziň beren soralarymyza ýygyderli başardykça bide dogry we dol jogap beren iyileşmeden beri. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Hayat etrawynyň ýaşaýjysy Oradgul Akywa, olam biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren iyileşmeden beri. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Göerogly Durdyýew ugradýar. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Çınar Akmuradowa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Saparmurat Taganow, Mar welaýatynyň Wekilbadar etrawynyň ýaşaýjysy Şirin Cemal Annaýewa, Lewap welaýatynyň Hayat etrawynyň ýaşaýjysy Anna Jeren Sayadowa, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Ürstem Akyýew, Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz şäheriniň ýaşaýjysy Anna Cemal Roziýewa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjysy Ymsagul Artykowa, Ahal welaýatynyň Kaq etrawynyň ýaşaýjysy Nur Muhammed Durdyýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Oradgul Agaýewa, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjysy Üzümgül Togtaýewa, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Berdimurat Akyýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Sehergül Mätiwa, Jelede Ahal welaýatynyň Saragat etrawynyň ýaşaýjysy Mürze Berdiýew ugradýar. Mehriban watandaşlar, şu gelen SMS-leri ýani bir gepleşiň dowamyna gysgaça tanıştyryp geçmesek wagtymyz çäkli. Şoň üçin hem şu gün gelen SMS-leri bijeler oglan aglamaz diýişleri ýaly gysgaça tanıştyryp geçmeli bolduk. Şu gün biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren iýleşmemiz üçin mirasymyzyň hazinasynyň bir aýdy meşdirýär, diňleň, dinjalyň.
Gülleri tolon tolon, ikli bağız bolup dolon. Gülleri tolon tolon, ikli bağız bolup dolon. Karaşıp dur burulun, güllerine bak sola. Karaşıp dur burulun, güllerine bak sola. Vatandaşlar aylaşım muvadatı gepleşimizde devam etiyet. Bilader tök öteşimizde Döwran Hanali bilen devam etmekçi. Döwran gepleşimizde hoş gördük. Ine bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne gahryman arkadaşlar, biziň ýaşlarymyzyň bir sungatymyzyň inçe tarlaryny öwrenmek üçin, döretmek üçin halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Ine tidiň hem gönnen göni öz halipaňydan Türkmenistanyň atlan artisti Berdi Gellief bilen ene şuň kun bilen gepleşimizde gatnaşyp oturýarsyňyz. Elbetde gahryman arkadaşymyzdan aýdýanlar, şähert bolmady, halipa bolmady diýe. Elbetde ten şähertlik derejä ýetjek boldan hökmany ýagdaýda halipaňdan bir aýdymyň bir inçe tarlaryny, öwrümlerini, tiltimlerini öwrenmeli bolýaňyz. Ine şu aýdym satyn gotuny başlaňyzda näçinji ýyllarda başladyňyz? Şeýle ilkinji ýerine eten aýdymlaryňyz bardyr. Şolar barada gepleşigimiz bilen dowam etmek sizden. Halipa şähertlik ýolu biz üçin uly beýik zat. Şu halipa şähertlik ýoluny açyp beren arkadaşymyza ullukan sag bolsunuz aýdýas. Halipa şähertlik ýoly gazakly ýol. Halipalardan öwrenmeli adamken ýygdymyzda bir günüp şähertlemede ýetişip gelýär. Ol ondan gazakly. Ben ýaşlygyma garamazdan ilki deprek taguralyny çalýadym. Ýaşkam gaty gitjikdim 4-5 ýaşymda Berdi Gellief'iň ýanyna çalýadym, deprek çalýadym. Ondan soň öýümizde elmede ama aýdym sazyň bolýar diýen ýaly Ingulagam Terkishan Alif ol akordeon çalýady. Ondan keçede kadar Han Alif ol deprek guralyny çalýady, ol Berdi Gellief'iň edepçisi. Aliyah Han Alif ol tar çalyp öwedel tekaýyfyň ýolundan aýdym aýdýady. Ondan keçede Täç Murat Han Alif ol gitara guralyny çalýady. Elmede ama halipalar gelýärdi öýe.
Olan yani oturup her kimin aydım aytsyny dinläp menem aydım aytsadım diýip ulu arzuda gezdim. Aydım aydan da esasen ben aytsak bolan adam şu aydymyň sesine üns berýär. O adam üns berýär. Hawa. Kimsen sözlerini aytsyňy, dogry aytsyňy üns berýär da. Kimsen sahnada näil özüň alyp barsyňy üns berýär. Kimsen giyim eşik giyişini üns berýär. Şu halka tynçyl bolýar da halk şu hiç wagt özüň sunut işgärni taýlamak meselesinde halk hiç ýalňyşmaýar. Sen sağdan ne bol aydym çolty beýlek sunut işgärler bolsaňyz şu datlaryň hemmesini gaty o belleň diýjek bolan şu hukman sözlerimizde hiç wagt aydymçylar şu sözünü hukman ýalňyşman aýtmaly şonu kitapdan asyryny tapyp bolmasa şu halifalardan atdan sorap şonu hukman şonu kıyın vermän öwrenin şonu. Ýoýman ýerine ýetirmeli. Ýoýman ýerine ýetirmeli onu geljek nesillere şeýle geçirip gitmeliler bu zatlary. Ine döwran şu ýerde halipamyz aýtdy da ilki gelenne şol bolmayan yerlerini, aýlawly, öwrümli yerlerini öwretdim diýdi. Ine şonu siz haýsy aýdym ýerine ýetirdiňiz? Ilkinji ýerine ýetiren aýdym boldy. Berdigliň ýanyna baramda ikinji öwrenen aýdym çagdyryp çaglary öwrenipdim. Şonu hiňlen beräýin. Başsyny. Ölçörme odum neyey gozgoma derdim dert başında nağney çağdır bu çağlar Ölçörme odum neyey gozgoma derdim ey dert başında nağney çağdır bu çağlar Nadan mısın bir vefat verdim ey Deli gönlüm coşun ey çağdır bu çağlar Sinama o düşüney, çağdır bu çağlar. Sağ olun. Görýäňizmi? Her aýdymçyň bir özüne bir sesine gabat gelýän, şol aýdymy dinleýän bir halky bir özüne maýyl edýän aýdymlar elbetde ýerine düşüp halka ýetireňde haýatyň dinleýijiňem köp bolýar. Şol babatda sen bir geljekde täze aýdymlar bir aýtmagy da hatam bir iterge hem badalga berýärdi. Ondan döwran gepleşmeden şu ýerine halipalaňyzy ýatlap berdiňiz. Gepleşmede terede oturan, tomaşa edip oturan ýerleşmede mene bu günkü gepleşmede gatnaşmalar mehmanamydan biziň bir aýdym aýtmagyda garaşýar. Belki gepleşmeden şu ýerine biziň gepleşmede betleken aýdymlaňyzdan birini aýdyp berdiňiz, hatam gepleşmeden şowkuny artardy. Aýla akşamyň wadyna bir aýdym aýtyp bereýin. Başsyny. Olgucu hinetkar bağammarın Olgucu hinetkar bağammarın Behir ıhlasından düren tutari Gaýgy kadretinin bu dekbüğünde Çuval bağışın manına gaynani Şükür bağışın arnamı sip saylani Mallangan golun sayran tutari
Yanlanan kara delin yanlamı Gözü yaşlı bağrı güryan tutarı Neden hard haklan baynamaz şenni Han sevet buzhanın musat perdindi Cepparlen bağ girin dutari Türkmenin koşa koşa teci var Bir mantımlı bir koşa tar Sol koşa kudret ha elim hırida Kudretin elime yayrar tutari Sol koşa kudret ha zaghan hırida Ovadım yanlan hayır tutari Mallagan elinne hayran tutari O adına ençe yürek mayıllar, senimi dam dinlemeyene kayıllar, sen uğrunda müngläp teşine sayıllar, sayra acap aydım yanlana o adam. Edi doğanlar ne şuun kun beden gepleşimde bu yanlanan aydımları dinleyeninde näde penglenenini duyman alyan heve bu aydımlar her bir insanın kalbına ruh baylık paylayan aydımlar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Edi doğanlar ne şuun kun beden gepleşimde de ene Margol aýtyň wekil wadyr etrawynyň ýaşaýjysy aydymçy Döwran Hanalifem şeýle bir ajaýyp bir iň gowy aydymlaryň birini ýerine ýetirip berdi. Gelin häzir ýene bir de nähil aýdym aýdyp bererkä özüne sorak göräýelim. Döwran şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde indi bärde watandaşlarymyzdan mehmanlarymyzdan men desem bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşiňizden şu ýerine ýene de bir ustatlarymyzdan bir aýdymyny aýdyp berseňiz hasam gepleşiňizden şowkun artardy. Awa sağ olun. Häzir ben aýa döndü diýen aýdym aýtyp beräýin. Başdyna. Mehran watandaşlar şu Döwran Hanalifin ýerine ýetirjek aýdymlaryň sadynyň sözüniň kimikini bilseňiz, 0 meşe SMS urutup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende, Akbul tutut kärhanatyň taýýarlan soňadan size garaşýar. Onda mehran watandaşlar edil mehmanlar bir gepleşmeli Döwran Hanalifin ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň, denjalaň.
paya paya dönüp Sarhun merdivanım o gök paya paya dönüp Bir gün aşık çoğunlu Gam gussası çoğunlu Her kirpirine okullu Gasların yaya dönüp Her kirpirine okullu Gasların yaya dönüp Haya dönüp Gün orta berdin vada boy Bak geçti haya dönüp Mün sevdan bar bir basın Koydum ilim kardeşim Ağlamaktan ey gözde yazım Coşkunlu çaya dönüp Ağlamaktan ey gözde yazım Coşkunlu çaya dönüp Mahtumulu gezenle Rumu kaytardığını Güzel yarım kıyzanla boy boy Ömrümüz aya dönüp Güzel yarım uğruna boy Ömrümüz aya dönüp Ömrümüz aya dönüp Evi vatandaşlar aylar akşam o adatı gepleşmede devam etiyat. Bir de darısı qotlaşmada. Ana Daşoğlu vilayetinden Ihlat Aşirov qatnaşmana geldi. Ihlat gepleşmede hoş gördük. Sağ olun. Yine bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrünü tidiyali yaşların ilimli, bilimli, vatan söyücü, öt hayran hünerlerinin iyisi olmak için kahraman arkadamız täze medeniyet öýlerini açıp berýär. Ol ýerde bolsa biziň halipalarymyz zähmet çekip halipa şärtki ýoluny dowam etdirýärler. Netidem şu aýdym saatsyň otuna geleňizde size aýdym aýtmaga näme itergi berdi? Size haýta halipa maýil etdi öz sesi bilen. Hormatly arkadamyz Daşady welaýetymyzda da şäherçeler, etraplar, täze deshalar açdy. Şol ýerde medeniýet öýleri, sunat mekdeplerini açyp berdi. Ol ýerde de täze studiýalar aýdym ýalmana mümkinçilik, hemme mümkinçiligimiz bar. Halipalarymyz bilen zähmet çekmene ulul mümkinçiligimiz bardy. Meňem ilki aýdym aýtmagma öz kakam sebäp boldy. Şol halipamyz Hojamat Öraýew, halipam bir ilkinji dutar salgylaryny öwreden halipam. Şo taýda kakam bizi ertip, şo taýda şagirdlige berdi. İlkinji basançaklaryny dutar bilen başlady. Soň bolsa estrada ýoluny maňa höweslendiren halipa sadandamyz Halwa Ýoldaşow, şu Oljan Makyewanyň halipasy bolan sadandasy bolan şol maňa estrada ýolunyň inçe sırlaryny öwredip şonu höweslendirip meni uğrukturup göwerdi da. Elbette Oljan Makyýew bilen bile saat saran marsa Oljan Makyýew bilen bile işleşen
halipanyň bir ýerine ýetirmegine, bir saadlary diňlänsiňiz, şoň saatlaryna täze-täze aýdymlary döredýänsiňiz. Sebäbi halipa gören adamdan halipaň özünden siz bir täze aýdymlary, täze tilsimleri, täze saadlary bir ýazmagy, aýtmagy öwrenseň, oňa ýetesat ýok da. Sebäbi şägirt bolmadyk, halipa bolmaz diýe gahryman arkadamydan. Sebäbi şägirtlik derejä ýetmek üçin bir näçe halipalaryň öňünden geçmeli bolýaňyzda. Şol halwa ýoldaşyň ogly Ýakup ýoldaş bilen şo öňkü aýdymlary täzeden işläp halkymyza ýetirýäs. Bayram taganmam bir näçe aýdymlaryny höwes bilen ýerine ýetirip berýäs. Şu gepleşmede de şoň bir aýdymyny size dinlemäne getirdik. Bize şeýle halipa şägirtlik ýoluny açyp beren gahrman arkadamyň janyny sag tutýan tutumly işlerine ulul üstünlikler arzu edýäris. Ona näme ahlat halwa ýollaşyp bilenine halipalamyň aýdymlaryny täze işledik diýdiňiz. Belki şol işläp gelen aýdymlaryňdan gepleşmede getiren bolsaňyz aýdyp berseňiz hasam gepleşmegi şowkuny artardy. Başystyna aýdyp berin. Yarım bardım senin yanına, senin kalın sormana. Yarım bardım senin yanına, senin kalın sormana. Yarım ay sana söyleyenlerimi, arzu edip men senin sevgimi. Yarım ay sana söyleyenlerimi, arzu edip men senin sevgimi. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Yarım birce bakay gözüme, ananay menin sevgi sözüme. Yarım birce bakay gözüme, ananayda sevgi sözüme. Yarım ay sana söyleyenlerini, arzu edip men senin sevgimi. Yarım ay sana söyleyenlerini, arzu edip men senin sevgimi. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Gel gel gözül kıyıp karaştım sana ayrı, vefalı bul yarına, sevgili yarım benim. Idi vatandaşlar aýl akşamy owadatly gepleşigimizde dowam etýär. Siz biziň gepleşigimizde ýergeder tomosha edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimiziň her sanada ýurdumyzyň durly pudoklaryna zähmet çeken bir näçe ýerleşmeden, ýani öz ejelerini, kakalaryny, dogun garyndaşlaryny gutlabam SMS-ler gelip goşdy. Idi vatandaşlar ine ýerleşmeden gelen SMS-ler şu ýerde gytgaça tanışdyryp geçmekçi. Ine bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gödel Durduýewa uğradýar. Gödel Durduýewa da öz ejesi Käbe Daýdany 62 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Bir SMS bolsa Marg welaýatynyň Murgaw etrawynyň ýaşaýjysy Akmurat Täzebaýew, ýagny öz ogly Merdany 13 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Bir SMS bolsa
Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Merdan Akif ugradýar. Merdan Akif hem öz kakasy Juma Muhammed agany 53 ýaşynyň dolma bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Tejen etrabynyň ýaşaýjysy Maral Rejepowa ugradýar. Maral Rejepowa da Mar welaýatyna gulluk borjyny ýerine ýetirip beren ogly ihlasy doglanmagy bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrabynyň ýaşaýjysy Guwanç Durdumuratov ugratýar. Guwanç Durdumuratov hem Mar welaýatyna gulluk borjyny ýerine ýetirip beren daýanjy 19 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Daşawut welaýatynyň Guwada etrabynyň ýaşaýjysy Atamrat Öwedov ugratýar. Atamrat Öwedov hem öz maşgalasy Anatas daýdany 67 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Mehran watandaşlar şu gelen SMS-lere şu ýerde gytgaça tanışdyryp geçmesek wagtymyz çäkli. Bijil oglan aglama diýişleri ýaly şu SMS-lere häzir gytgaça tanışdyryp geçmekçi. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjysy Juma Muhammed Altiýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň ýaşaýjysy Aymaral Nurberdiýewa, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Atamrat Öwedov, Ahal welaýatynyň Baba Dayhan etrabynyň ýaşaýjysy Şamra welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Maral Aşirova, Balkan welaýatynyň Terdar etrabynyň ýaşaýjysy Akmurat Hojanepetow, Lewap welaýatynyň Halaç etrabynyň ýaşaýjysy Aşyr Roziýew, Daşawut welaýatynyň Daşawut şäheriniň ýaşaýjysy Akmaral Roziýewa, Ahal welaýatynyň Kak etrabynyň ýaşaýjysy Altymrat Altiýew, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Akjegül Meredowa. Mehriban watandaşlar şuň kun bilen gepleşmede SMS uradan dogran günlerini gutlap, iýleşmede gutlan ähli iýleşmede dogran gün bilen gutlaýar. Oňalara berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Goýulmadan maşgala ojaklaryna artgal döwlet bagtýarlyk höküm sürmegini Twitter'den ardy edýär. Şeýle ýaş ardylar bilen şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Türkmenistanyň atgadan artisti Berdi Gellifiň ýerine ýetirmeginde siz üçin aýdy meşderýär. Diňleň dinjalyň edil watandaşlar ýaşyňyz uzak bolsun. Geyip aça haladım, halım koran haladım. Gülgür kıyıy haladım, haladım, haladım. Didemde bir bakman gıyın, didi verdin lukman gıyın. Hay, gönlüm tapman kedelli, halım bana bedelli. Neçün gelmen kedelli, men yoluma bakyan Neçün gelmen kedelli, men yoluma bakyan ay lukman gıyın, lukman gıyın. Tenteli dünýän darýaly, bir kim zadım bar ýaly. Ýazy ýağyn gar ýaly, gar ýaly, gar ýaly. Ere bere bakyan gıyın, ay lukman gıyın, lukman gıyın. Vay, gönlüm tapman tedelli, halım barga bedelli. Neçün gelmen kedelli, men yoluma bakyan Neçün gelmen kedelli, men yoluma bakyan ay lukman gıyın, lukman gıyın. Sorarın aydın günnün,
Zorarın sava yellen aylanıp yeryüzünden yüzünden yüzünden taparın meni hükman gıyır ay lukman gıyır lukman gıyır hay gönlüm tapman tezirli halim bana bezirli neşin gelmen kesilli men yoluma bakyan neşin gelmen kesilli men yoluma bakyan neşin gelmen kesilli men yoluma bakyan ay lukman gıyır lukman gıyır can lukman gıyır lukman gıyır Mehran vatandaşlar aylaşma wadatly gepleşmede dowam edýär. Biziň gepleşmede ýergeder tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşmediň her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çekýän bir näçe ýerleşmemiz bizde mehmançylykdy. Şuňky biziň gepleşmede bolsa, biziň ýeňelenimiz bizde mehmançylykdy. Geliň adar olan berje kurumlar bilen gepleşmede dowam edýär. Gelince gepleşmede hoş gördük. Özüňiz tanıştyr aýtaňyz. Ahal welaýatynyň Saray tetrawynyň Parahatçılık Dayhan Gençliğinin yaşayıcısı Gülcemal Mämiýewa. Menimin ha şu du tarihine yazan goşgymyty de okap bereýin. Du tarym. Sayra sen du tarym, sayra du tarym. Sen o wadyň bilentlerde ýanglansyn. Bilent perdelerden çalynýan sazlar. Ilmi damat toy bayramda dinlensin. Sayra sen du tarym, sayra du tarym. Sen o wadyň älim içre ýaýrandyr. Goşa tardan çykýan hoş owazyňa bugun dünýä ýüzi haýrandyr. Sayra sen du tarym, sayra du tarym. Dünýä belli edip türkmen sazyny ýanglanyrmy dama ajap heň bilen. Dünýä belli edip türkmen adyny. Sayra sen du tarym, sayra du tarym. Şirin sazyň ýürekleri eretsin. Goşa tardan çykýan ajaýyp owaz yüreklerde yer etsin. Sayra sen du tarym, sayra du tarym. Kirişleňde dostluk sazy ýanglansyn. Belent perdelerden çykýan sazlaryň höwes bilen yer şaryna dinlensin. Sayra sen du tarym, sayra du tarym. Seniň owazyňa maýyl men maýyl. Goşadardan çykýan ajap sazyňa sesim goşup aýdym aýtmaga taýyn. Bu türkmeniň goşa täze bar. Bir maltym gülü bir goşa tar. Bu türkmeniň beýik arkadagy bar. Arkadagy ýurtda sayra du tarym. Şeýle diýmek bilen men mehriban hem gahrman arkadagymyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, bilent başynyň aman bolmagyny, ýurdunyň awadan bolmagyny, asuda bolmagyny arzu etýän. Mehran vatandaşlar edin mehmanlar gelin adar gepleşmediň şu ýerine Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mektebiniň talibi aýdymçyjygymyz Agageli Ýalmuradowyň ýerine ýetirmegine siz üçin aýdym eşdirýär. Diňleň, diňjalaň. Senin kara gözlerimde saklansın. Ben seni süýäni oy çaklansa çaklansın. Ben seni süýäni oy çaklansa çaklansın. Yürüyüşüm mesan vatanım bağdır bozsan. Şahir delim yazardım her bakanda bir desan. Şahir delim yazardım her bakanda bir desan. Her bakanda bir desan. Söýülim, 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 söýülim.
başlarım Acap süýüň sazy sen Bağışık kalbim coşdurum Acap süýüň sazy sen Rehim eýlep halyma gelmedmi ýanyma Men mecnunymdan balyk almazmy ýanyma Men mecnunymdan balyk almazmy ýanyma Söýülim, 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 söýülim Her bakanda bir destan Söýülim, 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 söýülim Her bakışyň bir destan Her bakanda bir destan Her bakanda bir destan Iri watandaşlar siz biziň gepleşigimizde ýergidäri tomaşa eden bolsaňyz görýänsiňiz biziň gepleşigimiziň dowamyna biziň ustad halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdy meşdirdik, gowy gürüňlerini diňlänsiňiz. Gepleşigimiziň ahyryna bolsa meňen soň ustadlarymyzyň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Ihlas bir arzulaňyzy reştäýsek. Benim şu fırsatdan peýdalyp gahrman we mahruman arkadamyň janyň sag ömrüniň uzak bilen tutumly işlerini ulul üstünlikler arzu eden. Söz muhakyna size besak gelen bir aýdymy aýtyp bereýin. Başdyna. Kömlümün diregi sen, arzum yüreğim sen, elmadan gereğim sen, sen menim mehribanım. Gecesine ayım sen, arzulu dildarım sen, ezidim alayım sen, sen menim mehribanım. Baharım sen yadım sen, köngül söyür kıydım sen, aydımım ovadım sen, sen benim mehribanım. Sen mehribanım, sen benim sevgilim, sen canı canım sevgilim. Sen mehribanım, sen benim sevgilim, sen canı canım sevgilim.
Döwrantydyň bir arzulygyny da eşdäýsek. Mehriban arkadaşım can sağ olsun. Benim baş aman olsun, yurdumuz parahat olsun. Benim näme sözüm ahirine aýla akşamyň owadyna betlek gelen bir aýdym bady, şonu ýerine ýetirip bereýin. Başdyna.
Halipa Medine Himmet ustatlarymyzyň arzuwyny eşitdik. Indi sözümüziň ahyryna siziň bir arzuwlaryňyzy eşitdik. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe bizim ilimize günümüze öňüň azap geljekleri ekip barýan hormatly Mehriban hem gahrman arkadaşymyza özüň köp sag bolsun aýdýar. Goý Mehriban hem gahrman arkadaşymyzyň ýyl ýurt bähwitli bütün ähli adamlar ähmetli işleri, rowajlyklary betlensin. Sözümiň ahyryna bolsa sowat edip getiren aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bereýin. Başdyny. Daştan görüp elim gülýär, gözüm düşse gözlerine. Gamyň göwnüm çoşa gelýär, gözüm düşse gözlerine. Yıllar geçer, ömrüm geçip barýar, ýaşlyk döwri. Yıllar geçer, ömrüm geçip barýar, ýaşlyk döwri. Ötmedi hiç wagt aşyk döwrüm, gözüm düşse gözlerine. Geçmedi hiç wagt aşyk döwrüm, gözüm düşse gözlerine. Aylar yılları açar ara, asmışlar yar yar yara. Yere veryen baş para, gözüm düştü gözlerine. Yenin bilen öýüm ýagty, yenin bilen ömür ýagty. Yenin bilen
Medeniyetiniz ustatlary, edip mehmanlar, sadanlar, şol kun biziň gepleşigimize gelip beren gurulmaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren saatlaryňyz üçin siziň ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik, bagtyarlyk, höküm türmegini tüýsüremizden ardy edýär. Goýulmadama berkarardyň bagtyarlyk döwrüne her bir aýdyan hoş owatlaňydan belende ýanglanmagyny tüýsüremizden ardy edýär. Ardımı eşit gözel yarım, ardımı aytmana geldim. Ardımı eşit gözel yarım, ardımı aytmana geldim. Golum yetme yarım boynuna, bir görüp gitmene geldim. Golum yetme yarım boynuna, Cemalım şükrü salır, zillat gülüm canım alır. Ay cemalım şükrü salır, zillat gülüm canım alır. Hasan sendin mehrim kanı, bir görüp gitmene geldim. Hasan sendin mehrim kanı, bir görüp gitmene geldim. Sen buldun asmanın ayı, men buldum kuşnun gedayı. Yüzüm aydır kaşın yayo, bir gece mihmana geldim. Sen buldun asmanın ayı, men buldum kuşnun gedayı. Aydır kaşın yayı, bir gece mihmana geldim. Yahilerde günüm geçme, tepesinden duman öçme. Yadillerde günüm geçme, tepesinden duman öçme. Öde gelip haber tutma, ardımı aytmana geldim. Öde gelip haber tutma, bir gece mihmana geldim.
bilen. Oyor yakın biri hoş ovad bilen. Aydımlar yanılan yar perwadı bilen. Ken beyik kudrostun azap ovadım. Mehran vatandaşlar size yetirmek bilen aydım tavli söhbetli konuşlarımız şulardan barat. Bilen gepleşmetiň goňlyda yarandyr diýip umyd edýär. Bile şeýle ajaýyplyklary döredip beren. Ustad halifalarymyza uly hormat goýan. Sungatymyzyň hakky onlary, gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýarym. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlarynyň elmiden beri wasfy etgenmegini tüýsürüňden arzu edýärim. Şeýle ýaşy arzulary her ýerinde arzular, aýlaşym owadatly gepleşmedi geçip durýarym. Yeni bärimde duşýança tagamana turup edilýärler. Öňe, diňe öňe jan watanım Türkmenistan.